Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum mehriban adamlar, ederi vatandaşlar. Yayılımda tiyirleşin real Türkmen portalda da tanış yüzler. Bilýän bolsaňyz elbetde biz ýurdumyzyň meşhur adamlaryny gepleşigimize çagyrýar, olaň zikirlerini tiýnaýar. Elbetde bugün bolsa Edilşonyň ýaly öz zikirlerini tiýnajak, bir näçe sowalarymyza jogap berjek meşhur adamla tanışýardyk. Ýurdumyzyň meşhur sazanlylarynyň biri Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bätleşiginiň ýeňjisi Timur Umirovdir. Timur, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Şükür Allah, sağ olun. Çağrılığımızı kabul edip geleniz için sağ olun. Şu fırsatda bize sizin bilen bağlanışıklığa tıklayıp beşik bu ötüz şirke var. Karışılmaz duydan tırda suallar. Karışya şu fırsatta daim ortamın ne mi? Eğer de Türkmen portal bilen gitleşik bilen tanıştığınız bağırtı başlat bilen şu fırsatta. Şartlarını düşündüren ilki bilen. Şartları 5 minutin devamında size cem 10 yaştan sual verirler. Şol 10 yaştan sualı da mümkün mü olursa hemmetine doğru cevap verirseniz ya 10 yaşına doğru cevap verirseniz hiç el şartımız yok. Başınızdan sualiyat tane yani suatlar bilen gitleşemeyiz. Tamamlayar. Eğer de bolmadık ýagdaýynda ondan azrak bolsa wagtaydan ýetişmeseniz bir düzülük şertden bagapdyr. Bolma gepleşik maksat şunga azrak. Şert meselede. Wal kynçylyk ýok bolsanda gözüňiň aldyna wagtymyz başladýar. Şu fırsatda wagtymyz başlady. Näsiň üçin sowalymyz şeýle. Adyndaky harflaryň sany bilen ýazanda san belgilerini deň bolan iki sany aýtmaly. İçinde harfy bilen sanyň özü, öz sifirleri var. Şolar deň. Tak, san özü bilen düşünmedim. İki san. Mesela sanna adyna harf var. Harflaryň jemi sany bilen sanyň özündäki sifirleriň jemi deň. 2 3 tane harf var. Dur. 4 doğru cevap. Yine birini aýdaly. 4 tak. Köprak nolluklar gözler. 100 doğru cevap. 100 ene devam edýär. Indi Gyýyd öz ýüzügini kofeli bulgura gaçyrypdyrdy ýa ýöne gyýdyň ýüzügi öl bolmandyr. Näme sebäpden? Bulgurda kofe var eken. Şoňa da ýüzügini gaçyrypdyr, gyýyd da bolsa gaçyrypdyr. Bulgura mı pram kofeň içine? Şo bulguryň içinde kofe gaçyrypdyr. Ýani öl bolmandy. İçine gaçdy. Näme üçin beýle boldy? Tak. Bulgur boş mu kaya kofe bady mı? Kofe bady. Ýani kofe näkil kofe? Şu koy kofe. O gure, içi. Kofe. Öllälente ýatalmaz kofe. Şoň üçin öller. Doğru cevap. Indi bir uly maşina owa bar ýani eken, ýolda ol 4 sany ýeňil maşynyň garşy tarafa geçip barýandyny görüpdir. Umum hasap bilen owa jemi näçe tan maşyn bar ýani? Ýene bir ýerde gaýtara? Bir uly maşyn owa bar ýani eken. Öňünden hem 3 tane maşyn çykýar. 3 tane maşyn, aha. 3 tane maşyn çykýar. 3 tane. Aslında 4 dur, bolma 3 diýilim şu, böyle 3 bolsun. 3 tane maşyn çykýar, öňünden hem olaram signal berer bir-birine, bolmaýar. Owa, Şu 4 maşyn ýaly. Ýok. Mahavat Türkmen portal. Ykjam enjamlar üçin ýöri toqoşunnysy. Mahavatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzeden açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekici we täsirli. Fotoreportajlar. Açılışlardan we fergirlerden gurnalan ýürüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli, ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysad toplumyň we telekeçileriň ötüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Ýurdumyzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Madama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen jam enjamlar üçin ýörüýte goşunny. Şu maşyny öňünden çykýar. Öňünden çykýar.
Ova näçe maşyn? Bir maşin var ya. Bir maşyn ova beýlikler gaýyp gele. Bol. Indi onun allygyňça ol olmak bilen. Mudam alyat olýan zat näme? Tak. Nereye de qaytalyňyşa? Mesela diye içinden allygymyzça ul olýan zat da ağzalanokdan ul olup otyr. Şolaryň öýle. Aldığımız olur. Gazmak bilen baglanşyk. Şöyle aldığımız olur. Gazmak. Gazmak. Näme gadýar? Yer. Çukur gitmesi. Doğru cevap. Indi. Hiç şu an keçelmen diňe gitdigiçe ul olýan zadymal nämedir? Hiç şu an keçelen akşam diňe ul olup gidýär. Ýaşmy gata doğru cevap. Ne ýargy gece ýagşagan bolsa, ýene 72 sagatdan soň gün çykyp bilermi? Ýargy gece ýagşagan bolsa? Ýa, 72 sagatdan soň gün çykyp bilermi? Ýargy gece demek 12:00 bar. 24:00 diýeli. 0:00. Yine 3 gün şowur wagt boldy. Şowur gün çykyp bilen o anyk doğru cevap. Lustranyň jemi 20 çyrasy bar, olardan 5-ti köýüpdir. Lustrada jemi näçe tançaran galýar? 20 doğru köýün tapawdy ýok. Ertirdi ýöne düýün bolar, men nämenin gurrun edýän? Ol bir wagt ertirdi, ýöne wagt geçde düýün bolar. O näme zat? Tak. Ertirdi wagt geçde Şun anyk doğru cevap. Doğru cevap dowam edýär. Entek wagtymyz baýňyzdy. Bir adam totuğuş alıp durýardyny. Satyjy ona bu totuğuş eşden dadyny gaýtalaýandyr diýip dur. Ýöne totuğuş ýekinji sözdem gaýtalamandyr. Satyjym yalan sözlemendir. Ol näme üçin beýle bolýar? Öýe gelse de gurlanok diýýär. Totuğuş tatynarya diýip de eşdip bilse eger diýär. Eşden dadyny gaýtalaýar diýär. Ýöne totuğuşun näme diýseňem gaýtalanok diýär. Näme üçin beýle bolup biler? Näme üçin eşdip bilmedik ýa? Şol kerker aynen aydan da şol. Bir galamy ýerde goýup adamlar onuň üstünden böküp geçmege haýyş etdirler. Ýöne bir adamam muny başarmandyr. Näme üçin? Ya galamy ýerde goýmandyr. Edil o nerede goýupdyrlar onu? Elindemi ýanda? Ýok, bir ýere goýupdyrlar, ýöne şu ýerden böküp geçip bolan atýardy. Ya, beýkrak ýere goýdum gaýa. Ay şu usut gaýa goýan bolsalar. Ya da şol edil diýwaryň düýüne goýýar. Diýwaryň düýüne geçmem bolana bökmem bolana. Şeýle sowal bilen dowam edýär. Aýdal siziň öňüňizde bir mihman geldi. Siziň sowadyjyňyzda bir şüşe gazy suwa, bir şüşe berdiňi we bir şüşe de elbetde miwe şerbeti bar. Ilki bilen siz näme açýaňyz baryp? Kalajyny gata tory jogap berýär. Ne şeýle netijeler bilen dowam edýär. Ene henne kişi onun öňüne baranna mudama başgagyny çykarýar. Kim o? Kellesinde näme bolsa da baryp aýrýar da şo. Mahabat. Sizin üçin ajaýyp täzelik. Deňsiz taýsyz ýeketek katmer kafesi inni 2 bolly. Gödel awada deňiň sergin kenarynda katmerin täzen okody açyldy. Bu kafe öz owdurlygy, rahatlygy, ýakymlylygy bilen sizi hayran galdyrar. Inni Tomusda diýinjalmaga gidenizde siz katmerin daty tagamlaryndan ölüme bolmasyňyz. Şol adam öňüne baranda kelläňdäki adyny çykarmaly. Şol adamyň öňüne baranda myhmanmy bilenmi? Ýa. Şol adamy biz saçmyzy görkezmek üçin barýarda. Maksat. Şo sebäpden. Delekçi ýa-da. Delekçi, ýa. Dogry jogap. Indi biziň ahyrky sowalymyzdan şeýlerek, dogry. Agaçda 7 santiýer çotyr. Olaryň her biri olaryň birini pişik tutupdyr, barpdyr dany. Indi agaçda jemi näçe santiýerçe galar diýär. Şoňa 7 santiýerçe oturan eken. Pişigen barýadan alýar birini. Näçe sany şo şahada, şo hadisadan soň serçe galar. 7 mi? Ya ön gedeken olar, barıp birini pişik tutýar. Beýlekler oturar musun? Ha, hiç aýsam bolmy ya? Hemme de şeýdi gaýda birine netiýe katmaty bilen pişiýär galarlar mutçaly. Ene şu portatda wagtymdan tamam boldy. Smor gorkadan netijeňiz üçin çok sag ol. Aslında bu netijelerden biri dogry az wagtymy diýeten bolsa konwersowanda dogry jogap berjek eken. Ene wagtymy çekildi bir şeýler ýagdaýlar bilen dowam etdik. Ene şu portatda därde durup bilýär halkymyzda, ýakyn tomuşçylygymyzda bir näçe ajaýyp taamlaryňy, dowalaryňy bilen hyzmat edýäňiz. Ene şu portatda da
sungat eserine de yanınızda durar instrumentine. Elbette, yanından koyma. Bu da yanınızda durar. Baştan onunla bir bizim tomoşçularımız için mümkün olsa bir acayip sağlanan bir yerine yetirserseniz özüňiz saýlaýan melodiýany ýa-da bizde dinledelim bu näme kildirak görýär. Tapady ýok. Näme bilýän borsama kynçylygy ýok. Tapady. Onda biziň Voilà, gelin öz sazından öz isleğine, yürek küysen yaraşon kalı, öz isleyen bir saz oralınızda, öz isleyen sazını yerine getirip veren mümkün. Başlayalım. Tanış yüzler. Acayip yerine getirip veren sağlığında çünkü fırsatta tomoşçularımızın müştaklarımızın adına sağoltlarımıza aydiyatından sağoltlarımıza girişeli mümkün olsa şu fırsatta ilkinci navatta Katmer Kafesi'nin adına siz şeylere acayip sağoltlarımız var ingo vardılarla birlikte yurdumuzda ilkinci sintetik motor yağlarını öndüren şiir yağ kampanyasının adından ulanğızda deneyim kıyınçalık çıktı arkan yüzler bileğine diyenlerler yürüyütü Bostan konseptinin adından ocağında ilmidam avadançılık yar olsun deyip şeyler aksoğuz meşhur Yüpöksü Jol Cemiyeti bilişimde yar bol koşuyoruz bir neyse brendlarına yetinden şeyler aksoğuz ahir kemelette en barına yaşta bir diye atir kendisi ölümlerinin adından şeyler aksoğuz da yollayıp sağ olun yeni bir yola gelen ratlaşanımız için öz yürek buytanışlarını doğal tomoştoklarını getirecek sözlerini doğal başlığına Şu fırsatdan faydalanıp biz yaş sağlananlara devlet veren mümkünçilikler için Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımı'da, Arkadağlı Kahraman Sevdarımı'da öz sağlamda kalbimden minnettarlığımı bildiren koyuların el yurt beklikte tutgan tutumlu işleri ilmiden ravaç olsun. Yunus Şan size de ehli himayetkarlarımıza, Türkmen Partalı ehli işgərlərimize köp minnettarlığımı bildiren yine de täze sazlarımız bilen dinleyicilerimizi, ehli Türkmen halkımızı beğendirip durarız. Esip olsa şoğullara qarşat köp sağ olun. Onda näme ýadygarly suratsız şöýleň we tomoşçularymyza sağ olun. Sağ olun, mehmanlar. Sağ olun.